Akşamınız hayırlı, hormatly izleşler. Sapara hoş geldiniz. Salam, kemine, iyileşler Aa, salam, dinleyer, emmeğinde yalkımlı salam, buyur kemine. Bugün sapara soralar ve düşünceler izleşlerimizle gurrun edýäs. Mhm. Indi gurrunga soňky nemelerimizde bir spesifik bir temany alýasa bu taýa. Bugünkimiz hem nadanlyk döwrü. O deňdir türkmeniň altyn asyry diýilen bir tema. Aslında biz bunu bölekleyin kan gurrun etdik. Altın asır bilen bağlanşykly. Şu altın asırın o nämediğini görenden soň bir nadanlyk döwrü diýilip ýanky terjimesi goýulmaly bolýar da bu taýda. Endi biz bu nadanlyk döwrüne nädip geldik diýilen bir sora soramaly. Bu nadanlyk döwrü nereden çykdy, oňa näme sebäp boldy? Ondan kim çıkmalı, kimler çıkmalı, kimler çıkarmalı ya da sapara şeyle bir iziderli soralar bolup biler. Yani umuman bu nadanlyk nerede başladı, näme sebäpden başladı diýilen soragy ortaklaly. Diyeme kemine, internetten ya da chat GPT'den gör, bir cemiyetin, toplumun informatadan, bilgiden mahrum nämeler bolýar diýip bir soru. O sana ýahylyk jogap gelir. Mawa jogaplary sapara Soru, oşçu soru. Mene her türlü sorak gördüm. Şu bizim diýen adımıza gelýär. mawa Ondan sonra okap bir ver yine illeşlere. Cemiyeti yani informat almaktan, informat siyahat etmekten, kommunikasiyadan mahrum eden de näme bolýandygyny. sapara onu ekrana da getirip nemet biliriz. Mawa Onu hat goýur. ekrana getirip hemen hazır sorayan çıktı cevabı. Gelýänçä men gurrun bereýin demede netijet naýdy. Şolong hem bejerdiň netijeti bir jemgyýeti informasiýadan mahrum etden beýleki nemelere garap beýlesin o jemgyýet çürýän, degradasiýa bolýar. Ösüş var arada yani kovdurmuş nerli o bağıtlı durmuş var arada o hiç yani gol oynadı var bolu nokta ni bunu näme üçin edilýär diýen soraga jogap tapmaly biz. Indi gelen bolsa sen okap ber kemine. Sapara şeyle neme yazýar. Bugün tercüme edip gideline. Sonra şu nemet de indi. Sonra ýokara sığmada birazrak nemetsem kiçelip gidýär da şonuň üçin. Sonra şu bir jemgyýeti maglumatdan ýani maglumatdan izolasiýa edip saklasaň näme bolar diýip soralýar. Taýda soň jogap beripdir. 4 maddada jogap berýär. Umuman bir jemgyýeti maglumatlardan izolasiýa etseň bu jemgyýetiň türlü ýanky durmuşynyň türlü böleklerinde näsazlyklar çykýar diýär-de. Şolardan esasy 4 sany näme aýrypdyr? Umuman sosial bilimleriň
kategoriya ayırışı boyunca ayırıptır. Knowledge stagnation diye, yani bilginin durması, bilginin toxtaması diýilýär-de. Bilmegiň, bilginin o näme diýär bu taýda? Täze maglumatlara indi erişim diýen sözü ulanasym gelýär-de türkmençede näme Ulan bolýar? ulan girişim Owa Türkmen söýdüler. owa ermek, Ulan owa ermek sözünden gelýär owa. Täze maglumatlara erişim bolmasa, şo jemgyýetiň kollektiv bilgisi, kollektiv ýani öz aralaryndaky umum bilýän bilgileri tarih daşy bolup gidýär diýär. Ýani ulanışdan galýa, ulansaňam peýdasy ýok diýilen ýazmanydy. Ve şonluk bilenem durmasyna, ýani bilimiň esasan durmasyna, teknologiýanyň we ösüşüň durmasyna, ýani özgörüş manysynda teknologiýa wagtynda innovasiýa diýilýäni bu zatlaryň durmasyna getirýär diýär. Birinji maddasy şol. Ikinji maddasy ykdysadyýetine zeper berilmesi. Ykdysadyýetiniň ýa-da zeper bermesi. Ykdysadyýetler diýär, ýani ekonomikalar bilgi alış çalyşynyň esasynda özgörýär, ösüş görkezýär diýär. Owa izolasiýa edilen bir ykdysadyýet, owa ösmez, özgörmez, ýani bir potensial bir nemesi bar diýär-de, çöküşlügi bar diýär. Ýani potensial diýäni bunda şeýle bir jemgyýet bar bolsa diýip ýazýar-da. Ýani ChatGPT'niň nemesi bu beýin görnüşi. Skype'a girseniz çykýar. O şey diýär, ýöne Türkmenistan hakykatdan şu an ýaşap ýör-de. Potensial däl, o kinetik ýagdaýda, hakyky ýagdaýda ýaşap ýör. O şeýlelik bilen ýaşaýyş standartlarynyň düşmesine getirýär diýär. Türkmenistana serediň ýaşaýyş standartlary nähili. Ýani ykdysadyýet bilen gönlen bagly. Ondan soň sosial dinamikler bilen baglanşykly taraplar bar eken. Sosial ösüşüň, progresiň nemesi esasanam pikir, kultura, alış çalyşy bilen baglanşykly diýär. Eğer izolasiýa edilen ýagdaýynda orta kulturanyň dürlüligi we düşünjäniň kemçiligi ortağa çykar diýär. Ondan soň politik täsirleri, ýani syýasy täsirleri informasiýa diýär demokratiýanyň işlemesi üçin iň bir zerur zatlaryň biri diýär. Zerur. Sütünler we ýani informasiýasız bir medeniýet, ýani maglumat, ýani bir karar vermede, dolandırılmada ve ýani sivil erkinlikde neme görkezip biler diýär-de. Iktidarsızlyk görkezip biler diýär. Şo zat ortada bolmaz diýär-de. Umuman ine bir emeli aň şeýlerek jogap berýär. Ýani elde eden bilgiler, internetdäki bilgiler bir ara getirip özü gysgan eme ýazyp berýär-de. Sapara bilmedim, düşünlikli edip tercüme ettim mi, etmedim mi belin. Yani bu aydık gelýär ýöne bunu hemme jemläp jemgyýet degradiw de diýär-de. Çürüye. Yani paçan yapılıp başlanan döwründen şo taýda doňya onun netil etişýär-de. O nesil yani öňkü yetişen netilin hem aşağına düşýär-de mecbur ýagdaýda. O ýygynyň gelýän ikincisi ondan maşakdy, üçüncüsi ondan maşakdy. Türkmenistanyň ýagdaýy şundalakda. Yani gadagan näl biz bunu beýdem zogum diýip bilmeýärler kemine.
Ne onu biz şu Türkmenin durmuşundan misal getireli. Elementar ödem. Inni haysi derece yetenler biliyes biz ne şu yeme Emelan aydıp dur. robotlar mı o şular mı aydıp dur. Ne kuşu da bir kunlukta. O köprü vurttur şonu. O şu tay kalk ılgap vardır. Onu olurdan milisiya kağıba şoları alak nebeler vardır. Köprü bile işleri yok diye. O tuğra talyami video çekiyami ya iyi işi şoları kovalat görmek diye. O tayda o halkın köprü gidiptir. Tuğratı çekenine de o çekmele hak var. Birinciden informasyon alma ve verme hakkı bu konstitüsyon hakkıdır. Onu prezidentten beren ok, beylekan beren ok, onu Türkmenistan'ın ana, ene, büyük esas bilgiyi alıp hemen vermeli, hukukun var diye. Bunlar şunu ne için kovalap diyorlar? Bu bir doğru. İkinci doğru. Bunlara kim komanda veriyor ya bunların ödleri, öd inisiyativası bile ne diyeyim. Ödem var olyan zatlar. Kimine. Saat Men ýaly şöyle işleýär diýänse. aşıklardan can edip o yetin sotayda surat almasınlar diyen nerelerde dip düşünýän ne? Tebebi Aşgabatdaky uklap betandır o tiýil düşünýän. Sotaydaky yernäki adamlar ýa-ni ise kıbaty ýa-ni ýolları vardır. Grafik nemeleri vardır, düzgünleri ter. Şoňa görä inisiativany özüne alyp edýänler dip düşünýänler. O indi beýle dip düşünülýän bolsa, bu da dogry bolsa, onda biz näme pikir etmeli diýilen ýene de bir soru orta çykýar da. Bu adamlar bunu niýeden bilýärler? Şu zat etmek ýa gadagany etmek. Yani gidip adamları aldırmalar, video çektirmeler diýilen nemeni bu adamlar niýeden bilýärler? Yeka yani kuşku meselesine şeyle bolsa bir bahane tap bolurdy. Ýöne Türkmenistan'da heýlek hadise ýüze çykdy. Şolaryň hemmesinde de aýny milisler var ya, KGB var ya, onuň işleri adamlar surat çekmedi. Hatta video düşürmedi. O çärjegde tuweley turanda da şonda alakdyr. Marda tuweley turanda da şonda alakdyr. O ýa-ni ýol ötende badarda urş bolanda da şonda alakdyr. Gara näme bolanda da ýagdaýlaryň hemmesi meňdeşde. O diýmek bulary okudylýan bolmaly. Diýip men şo netijeye geldim kemine. O niýe okudylýan? San ýa-ni liseler niýe okudýar? O Politek akademileri var. Şeyler. O KGB'çılar niýe okudýarlar? Onum çok düşünçümçe şeyle olmalı. Yine şu tayda Floryalak bilgi ders verilýän bolmaly. Şulara oku. O halky informasyon mahrum etmeli. Yeka bu ýa-ni surata düşürme demedi däl. Adamlar näçün internetde ýerýär. Diýip aýlanyşyp bolýar. YouTube'a girdin mi diýenler. Ýa-da ine ikimiz dinledin mi diýenler. O ýa-ni ýurda giren adamyň telefonu teredip mirak ýyp çykypsyň diýip internet barlap neme dip bolýar. Bunu bir ýerde bulara umumy bir oku ya ders ya siyasi neme berilmese beýle bolmaly hele. Ödem şu jaga adda
Şimdi kalan dağıtlarını biz yemeden yok. Bir informasyon alma ve verme. Ki Türkmen hem bir vekilinin yani konstitüsyon hakkı şunu prezidentin madağın edip bilen o boklu milisler belirli dursunlar. O ya havar verme, havar alma yani hiç abi hakkı yönep yani demek bu gruppa boy ya devletin siyaseti olmalı. Ben şey deyip düşünüyen bu neticesinde bu devlet bu halk ne kazanacak o zatlar bilen hiç kimin işi yok olmaya çemeli. Neticesi şeyle oluyor da. Şeyle mi? Şimdi bunun anlatısında başka bir zat yatır. Biz onu gelir kemine. Bunun büyük sebepleri var da. O sebepleri birinci safar eşiteceksiniz. Eşitten sonra o kırkıyıcı yatmarsanız o oynanırsınız. Şunu edip görünürüm. Benim fikrimce yatıp bilmeliler. Bu delilinin şeyle olayanı adamın değil, robot biliyor da. Ne hile kıyan getiriyen. Ulan yankı Osluğu ya ırkızın kurvakatını diyen nokta. Diyen datları. Ben bunu hem şun edilenini aydıp vereyim. Bu cemiyeti ilk olarak informasyadan mahrum edip dahil etmeli. Dahil olan son hünersiz olayanlar. Kârsiz olayanlar. Sana karşı niye de yani karı iş, ağır iş bağ olsa rotay sürüsen rotayda güymen arıyor. Park değilsen park teker. Köçe süpür değilsen köçe süpürür. Onu da yapçı dedi. Onun arasında ayrılan sıfırlat yatır kemine. Birinciden bizim kulluğumu da yatır. Görmeyeceğim buradan görmeli. Yönü, o kulluğu bir yönü kulluk derler. Muht kulluk derler. Ben size Türkmen'in Nevtinin kadının arada biraz emine. Yetat sevabım şutaydı. Kararsız oldu diğerlerim oldu. Bu da yalan. Kararsız olan yok. Onu görürsünüz. 1934 yıldan başlayıp Türkmenistan'la Ulu Muhtar'da Nevit çıkıp başladı da. Nevit Dağ'da Beylek Nemeler'de o 34 yılı senli emine bir yerde yazı var. 550 milyon ton nevit çıkıptır. Sovet dövründe o. Sovet dövründe. O Sovet nemeti yıkılanca 550 milyon ton. Bunun siz yerlerde kitaplarda okuyup tapacak mananız yok. Yunglar bağdı. Sovet dövründe. Alp polyadı. Nemet polyadı. Özüm Goskomstat vardı. Türkmenistan'ın Goskomstat'ından hem geçiyordu. Yönü neyim şundur? 30 yılda statistikan yok ettiler. Yok edenlerin hep sebep yatırdı. Yani 550 milyon ton nevit. 4 milyar 150 milyon varil nevit oluyordu. Sonra yönü Hawaii bakadan yemeden dedi 200 milyardın üstünde pul oluyordu.
Hmm. Nevtin bahadı her yıllarda ütköşük oluyor. Nevtin bahadı siyaset apırdilerdi diye de. 2-3 dolar olan vaktamma başlarda. 150, 120, 130 dolar olan vaktlarım var da. Hı hı. O devlet kuvvetli siyasi instrument bir. O 200 milyar diyet bu yakıp pullel. Bu hem kuvvet hem güç. Gücün neyme getiriyenli emetme için bunu köpüldü. Sen ulan bolsan sen gücün oluyor da şu. Potansiyelin. Şimdi Sovyet nemesi yıkıldı. Yıkılan son birden 2023 çendi Kulçitil'ine içine iyiydi. 280 ton neft çıkıptır emine. Onun 7-3 kapasite bilen yani barele Uriyette 2 milyar 102 milyon barel neft doluyordu. O bunun da orta bedeli. Ben 85 dolardan hesapladım. 178 bütün 17 milyar dolar oluyor. Kadın grubuna bedem yok. Neftin grubuna diyetse. Şimdi kemine koş 200 milyar bilen 178 No. 378 379 milyar neme oluyor da. Neftin nemeti. Dem için ikisini koşuyaz. Şu neft Sovyet dövrüne de Türkmen'in Elinde de altı. eline değerli, Hı toğum eline değerli. hı. Şimdi kemine. Bunun informasyası yok. İnternetlerden kadap Hı hı. ayırıptırlar kemine. Yönü sağ olsun bir topar adam yazıptır. Aklat yazıptır. O kandidatski yazıptır. Doktorski yazıptır. Monografi yazıptır. Şolun 20 yıl kemine. Bir kıyıcı iş edinip. Hı. 91'den ya 1966 yılında gaz çıkıp başladı. 1966'dan 91'e çendi. 1 trilyon 680 milyar kub metre gaz. 1 trilyon 680 milyar gaz. Hı. Bunu yani 100 dolardan hesaplandı. Bu 168 milyar dolar kimin. Bu 120 milyon yer var, 250 milyon yerim var. Yani siyasi neme bilen neme diliyor. Bu öz bakatından başka da büyücü var da. Hı. Siyasi resurs enerji değil ya da. Hı. 1991'e aittik şeyler mi? No. 91'den 23 aytmalı. O 91'den 23'e çenden 1 trilyon 920 milyar. 1 trilyon 920 milyar kub metre Gaz gaz. köp. Kıyız kavaktın içinde. O köpürlün. Hı. Bunun 250 dolardan hesaplandı. Yani şu vakti Bağdır vakatına maydayın 300'den 900'e çendi. 900 dolara çendi metre kubi ne Avrupa'da. Şu baha var. Ben şunu 250 deyip yani asgari değil ya da aşağı kıymetinden aldım da. Şuna şikayeti
karşılığı nemeti bar adam o çıkıp o yıllar boyunca yine bizim statistikamız deyip görködüp nemetip bilin. Ya 400 ya bu da temine. Koşuyat tane qadı. Ya Sovet dövründäkini ondan soňkusy 480 bilen 168 koşdum. Ya şo bolýar. 648. 648 milyar Beýlek ikisine mi oşaly? dollar. O beýlekden boşayan bolýar. 1 trilyonu bolýar. 1 trilyon 26 milyard bolýar. Edil şu miktarda Ekranda görýän 1 trilyonumuz ne? Norvegiýada biz Norvegiýa bilen hemme dadymyz meňdeşerek nebitimiz hem abiýomlary, resurslary meňdeşerek. Şolaň şu wagt 1 trilyondan urak ýa-da akaplenýeti bar. 1 trilyondan urak. Ne Türkmenistanyňky indi Toro. Bu pullar emine. Ine adamlar sizi informasiyadan, tiyahattan yemkün mahrum ediyorlar. Şu dağıtları sizler bilmeliler. Şunça pul gidip dorkay yurtdan düşünmeliler de. Sizinki dinden bilen yok da. Sovet doğrunu da şeyledi. O Sovet doğrunu da David Gazbol'un demek kovurlu noktu. Katagan diye bir zat yok bolun, kovurlu noktu. Onu aydiyadılar çağırıp bir hoşluk bilen, işin bilen oluyordular. Ben tek kurta o yazdım. O Gazi nevti ayırttılar. Onu kalan kaplayacağını atlar bile aşağı ettim de. Sebebi bilmeliler adamları. Yani bu Türkmenistan'a değişirler. Sovet dövrünü bu çıkyanını biliyorlar. Yani Tifri edarası hem becesi Sayuz Nöbetçiliğine dikkat diye Moskva değişili. O için olmaz. Bir tane var. Yani göz için. O da yani yerli neme bilen komünikasyon için biri Abdelkadir'di. Yani yerli halk biri sak çalmalı, dvornik almalı, şoför tutunmalı, yani meseleler oluyor da. İşgallere bild almalı, kvartira yeni orada yerli komünikasyon için içinde 3-4 tane Türkmen saklayadılar da. O teknik demeyen içine giren noktaları. Hiç vaktim. Sovet Soyuzu yıkılan vakti, o Türkmenistan'da neyse gaz çıkıyor, neyse neft çıkıyor. Şunu gerçek demede bilen adam yoktu. O bilen, bilmeli yerdeki adamlar geldi. Bu yerden hata görüyor, ne edip görüyor. Onların yok, sebebi Soyuzu ministeri olandan atıyordu demesen, gönü, yani Türkmenistan'ın balatında değil noktada. Şu adam yeriyen däl olmalı. Şu adam sonralak. Şimdi Türkmen Parti yapıyor da. Radyo devlet değil ya. Oğlu hocalığı demediler. Ehli oğlu hocalığını alanda kemine yönümü 1 milyar dolara yeten o. Ehli oğlu hocalığını hem mece tutuş yankılandı. 1 milyar dolara yeten o. Şimdi yankıtın yanında şu 1 milyar ne olup görüyor? Ne 1 milyard ne şu adamın boyundaki bir tane palet pul. Yani bu ne dedin bir yıllap ediyen demeyen şu arka deme. 3 plaşat kapul. Adam boyunda. Ne dedi informat mahrum ediyorlar. Bunu
hem şunu diyorlar. Tabii yüzlerine seyretsen Türkmen'e men diye. Gemini. Berdi Muhammed Türkmen'e men diye. Aydı mı bayt be Türkmençe. Şimdi son yanına kurbançık İci Suda diyorlar. Yine şu trilyonun içinde 1 milyar denk. O kalanı bilen hiç kimin işin değil. Hiç kimin. Öyle sizinkilerim sonu korumalı diyorlar. O halkım informasyondan çekli olmalı, akli etmeliler. Hiç vakit. Bilimi çok etmeli. O informasyon kısmalı, yakadagan etmeli. O olurum ne? Böyle demetini atmıyorlar. Ne? Mesele şeyle Sovyetlerin şu meseleleri adap bilen oktular. Bu planı her ki epidik baha verilenler. Bu bir yılda bolayan da değil, 34. yılın vermedi böyle. Bir de değiştiler mi ödem yok. Ne? İnformasyadan mahrum edilenine tenkidin en bilen o. Yani karşılığı çıktı diydin de. Altın asır. Altın atır. Ne? İnformasyanı kemine, ne? Suratları halk düşünmesin, bilmesin. Onda sapar abi. Şimdi bu ne? Bu biz halk olup hasabını sormalı. Vakti geldi. Bunu halka bildirmeyecek olup diyen yani egin pollu yani turbo gorucuları o gün turvan gorumatalarım kıytak yol bilen şu turbo sebepliydi ya da yani işte. O bu ya doğru 50 yöne yani karas yani devtegal ministerliğine açtılar. Ne solar gemine. Hemşin demet beren oklar onun ne suat ayda otursa hemşin. Ne statistika vardır ayrıtayım burada dayden kemine. Ya bu tema artık bilir değişim değerlerek o statistikan yatırmak bilen destektir. Bu devletin statistikasını var olup sonra yok etseniz o bir ikinci men ilmi bilimi triyan demektir. O statistikanı yatırmak sonra onun yani statistika bilen olmasa olmayan hünerler, kârler vardır. Adi fakültetler vardır. O iktisadiyet bilen çakışmayan de hüner, kâr yoktur. Hem de çakışıyandır. Yönü profesyonel yemeler statistikası hiç iyili ilim, bilim verip olayanlardır. Ne şu keyifli iktisadiyetini düşündürüp olunokta. Bu da yok. Ne için gariptiğimiz düşündürüp olanak. Yok, statistik olmasa yani hiç saat düşündürüp bilen yok. Demek statistikan yatan unun veri yani
fakultetler var da. O şolon hem beceri yalan fakülteti uğurlayada. Meyen, kâr vermeyen o fakültetlere uğurlayad. Yönü şu tayip okuvçu giyecek olsa o yalan diplom olsa şunu almak için pul veriyorlar da. Yödüm ummasın. Onu da gözümüyorlar. Onu bilmeyenim yok da. Onu da yankı Kur'an'ula verilen ne mi var? Yankı. Ne o? O sen ödün alyan adım tutacak adam yok. O halkın ne o yolun açık o yönü studentlere öğretmenlerle. Ona bu nevitten gazdan pul verilen o onda. Yok. O halktan alıyor. Hmm. Yer kadar bırdaplar edmeyedi. Şu taydan aldı ya. Halkın elinden almalı da halkın özü kazananını. O. O yurdun baylığını ben alyan, halkın elindekini hem sen alyan diyilen olmalı. Yo ne bu nadanlık diyenimizin demesi nefs tayda özünü açılıyor da. Yani 1 trilyon o yani şulon hem beceri takçıları bilen uğurlanlarını 1 milyar 2 diyelim. Var 3 diyelim. 10 milyar diyelim. Yani o tayda 1 trilyon var. 1 trilyonu görmez 4 milyar bilen o şahmetli edip ölür de. Nadan olmasın bu da. O bu nadanlık sapara yankı millet bilmez bir hayvaniyal bir zat olmalı da. Geleceğe yine nämesi gaýby bolmaýan. Näme olmalylygyny kemine men Steve'nin içine girdiğimçe yani ağzım haplanıp başladı. Yani öyle bilmem ok şulara aytmayan dadım yok. Ekran ağzından. O beyle diyeyin bir bunu adam tap bilmem ok kemine beyle rahat bulma da ödüm katı gen bir nebe ahırlan adı bile ne diyorlar da. O niyazım şeyle değil, bu da şeyle ödüm ahal şulor neme diye de. Yani anırtında ne şu trilyon neme şuna şimdi ödüm devam ediyor bu. Edil şu adam devam ediyor. Gürleşi atıyor. Ne yurdu ahallara sattırdılar kemine. Olaram kabul etti bize diýäsdi. Kelleli. Kabul edip dur olaram. Yankı kızıklı tarafı. Yok, olur yalak tekliften yankı adam atkad eder kemine. O sana ya şon milyar halkın üstüne şenlikte diysen edecek kendir. Bu da oldu. Birinci yani taragaçlara o süre vurdular. Ana ne şu yanlış yer iyileştiler. Ne iqtisadiyetçilere, o devlet gaz pudonunda işleyenlere, yani kabinet ministrde işleyenlere, bir topar ön şuat ministr olanlar vardır. Yokur vedipe alan adamlar vardır. Her kim öz dövrüne cevap verir elbette bolun. Yani şunu karşılığınız kritik nemeğiniz bağ olsa baş üstüne. Olmasa da şu günahları siz bunun yemeti yani tıkatağır kemine. Ödüğünü getirir yalan del.
yurdu satmağa yönü formasam derler. Bu katır ayrılan forması. Bu yeke yurdum satan oklar. Bu milleti cahil koydular. Ol yani tiilgelerinde Rabbariyan milisi Nemçün ediyenden bilen oğul. Yönü başka yerde birini soyununu emedenine zorlanına hiç kim rahat diyor no. Şoloriyalak eme veriyor ederdi. At blok deyin. Ne? Niye? O illeşler o tidem fikir edin nemedin ne sıfırlar bulur hakiki sıfırlar. O ya 1%, yarım %, plus minus volt bilir. Evet, statistikan yok ettiler de. Dedim o yani gol çekilip alınan verilen yerden alıp bilem de yok da. O gör var ya. O bunu yok ettiler. Hakikaten araştırdılar. 10 yıl bundan önceki informatörler yok da internette kemine. O sapara sizin sesiniz bölünýär diye şu öňkü geçenki neme var ya da. O olmadı. O sapara O ne torunuz olsa torunuzda geçin. o Ya düşünmedik yeriniz olsa onaydın. o şu nemeni sapara täzeden aýtjak bolýanda bu ina işin bir tarapynda şu pul var. Şu pul var ýöne o bundan soň gitjek o bundan köpem pul var da. Şu wagtda çel ýitiren pulumuz bu bizim. O bu yitiren Ekranda görýärmiz ýitiren pul. Iň beýleki ucunda da bir sany kirli polis işgary var. Şu pullaryň gitmesine kömek edýär. Iň başlangyçda. Kirli ýa-ni sowatsyz hiç zada düşünmeýän, gözüne seretseň gözüne seredip bilmeýän pagon dakynyp gören adamlar var. Ýa-da pagonyny goparyp sana töhmet atýan biri var ne. Bunun beýleki ucunda da pulun. Kıyska nemedilse aydılmalı olsa. Diyemem. Kemine ne devletin ne akademiyası var. Nadanlık döwrüniň akademikleri bolmaly. Bir topar institutlar, üniversiteler var. Onun içinde rektörler, profesörler, doktorlar, yine o nadanlık döwrüniň yakanları, doktorları, profesörleri. Şey diýmeli bolýar. Ondan hukukçu, nadanlyk döwrüniň hukukçulary. Siýasatçy bolsa nadanlyk döwrüniň siýasatçylary. O apatsnerim bolsa siýasat, nadanlyk döwrüniň. Şu atlary görmän, hemen apanýr dedi. İp bolýar. Şeýle. Dedi ne şeyler hem dünya maskara. Dünyada bunu bilýärler kemine. GPT kendi formatlarını falan alıyor. Ana iyilleşlerimize soracak Sapara'nın sesi düzeldi mi? Düzelen olsa bir aydınsa ya ben bu taydan bir zatı çalıştım. Bana gowu gelýär sesi hiç ýelinmesiz. Yani düşünüşüm boyunca bu programı arkadan başka bir görünüşde iyi berýän bolmaly. O Sapara'sız gürlen hany? Ben gürledim. Yine de urlayayım kemine. Yok gürlemeye devam ediverin han sesiniz. O demeler, iyileşler, o siz näme pikir edýäňiz? O sizin pikiriňiz önemli. Ine siz şular ýalak ýurtda.
O sizin en atalarınızda şular ýalak ýurtda ýaşapdyr, ýaşap gelýärler. Suat ýaşap görenler var. O sizin indi ýaşajak. O bu dowam etse ýerden çykjak. O taý var. Ýani informasiýa gadagan ýerde bilim bilgi gadagan diýmekdir. O Oňam hiç jogabyny hiç ýerde beren oklar ne telewizorda diňe aýdym görmeleriniň düýp sebäplerine şu zatlardyr. Ýani şu aýdym görenler var. Halkyň üntüni şu zatlardan togmak üçin ulanylýan adamlyklaryny düşünýän ama bolmagy mümkin bolýany düşünetler gelen oklar sebäbi bäşan kazanç etdirip berýärler. Kazanır ýalyk mümkinçilikler ödýärler. O şonu etmese de o mümkinçilikden mahrum edýärler. Bulan ýani hemme jeti biri bilen bagly. Çüýrük bir neme. O adamlar gorkulyp ýörenleriniň diýip sebäbi. O ýani kize pasport bermän ýörenler bar ene. O da şu hemme jeti şu gelýär-de soňa. Siz kul bolmaly, o kuluň in jahili bolmaly. Ýöne kul bolmaly elle. Ýöne bilgili kul bolup biler bolýan ýöne sizi oňa da erten oklarda. Şonam kän görmeli size. Owa sapara indi ses düzeldi. Sizin sesiniz gowy. Onu düzeltdik. Owa beýleki problemany görürs. O näme sebäpden beýle bolýanyny. Soňky 3-4 günde tapyldy da. Ondan ýani iş adamlar diýdik. O iş adamlarym ya şu nadan nöwrüň iş adamlary bolýar-da kemine. Olaňam şu döwrüň nadan nöwrüň iş adamlaryny o düşünürçe boldy bile olara kändat diýip gördük-de. Hakykatdan nadan nöwrüň iş adamlary. O inni bu näýlik jemgyýet bunu nädip çözmeli? Nädip çöder diýilen soralar çykýandyr orta. Biz islemesek jemgyýet ikä bölünür. Biri şu nadanlyk döwrüni goraýjylar. O beýleki tarapym şu nadanlykdan çykmaga çalışýan topar var. Ne cemiyet şeydip ikä bölünür. Onun arasında türtüşme var. Çakışma var. O nirak barjagy tak belli däl. O ýöne mesele yani şu ýolla çözdüler. Sebäbi nadanlyk döwründe bir adam bolsa bir gatlaçyk neme pul gazanary ýalak yeňil pul gazanary ýalak mümkinçilik. Kelläňi işletmän. Kelläňe işleden ok, o ýöne bankyň 2 gursam ýeterlik. Edenäm edýän, o işledip adamlaryň puluny beren ok, ýa-da önümni elinden alyp puluny beren ok. Hemme de sen tarapyňda da halkynky däl. Halkyň hiç haky ýok, hukuky ýok. Ýa-da nyrkyny torajak adamam ýok da. O ine ýanky pullary agdak geçdikde şo pullar bilen türkmeniň manady konvertaty bolmamadlygy mümkinçiligi barmy ine? Tora. Finans nemetinden baş çykýan adam bar bolsa, ine 1 trilyony nemetdikde. O şu pul türkmeniň bankyndan aýlanýan bolsa türkmeniň manady konvertatsiýa bolmadylygy mümkinçiligi barmy? Şoň ýöne %1 bölegini bankdan aýlandy. Konvertasiýa bolýar.
Şu yokluk için yok da. Onu görüte diyorlar yani nadan doğurun iş adamları bolması için ediliyor. O beş etti yani iştat etmendi 5 etti 500%, 500% her al oturuyor. Emin. Bu neme öwürlýärde sapara özü. Demirgazyk Koreýada iň baýlar var, iň garyplar var. İkisiniň arasynda da hiç zat ýok. O. Bir bolsa bir adım soň beýleki hem 100 bolup durda arasynda tapawut. Türkmenistanam o şeýle bolmaly da ses çykarmazlyk üçin. Halk ýa-da Ödem yine de bir bellemeli neme Türkmenistan garaşlyk çıktım diyenden soň Türkmenistan'ın giden pulun möçberi Sovet döwrüne gidenden kän. O näme üçin? Ol nadanlyň aňyr başy bolýar. Yurt düğünden eýesi galy diýmek bolýarmy? Iň bolmanda Sovet döwrü öz neme aşağında da 15 respublika diýilýän. Çoň hataryna goşulýandygy üçin bolmaly. Indi häzir o jogapkärçiliksiz arkaý ýagdaýda. O Sovet döwründen ne paktany näme üçin ýygdyrýardylar? Ne paktany halkyň jahil galmagy üçin ýygdyrýardylar. Pakta gerek deme del. Pakta yani yıllık demesi 1 milyar paktası bilen hemme zaten goşoňda kemini 1 milyarda yeter. Elde ýygylýan näçe milyard sapara? 50 ayakta samolyot bilen ýygyl tapawdy ýok. Türkmenistanda ýygylýan pakta 1 milyarda ýetenok. 500 milyon dollar. Yani galan owu hojuluk önümlerinin üstüne goşoňda 1 milyarda ýetenok. Owu hojuluk hiç wagt taryhynda 1 milyarddan ýokary önüm beren ýyly ýok. Olur ýalyk mümkinçiligi ýok. Onu tanap bilen adam ýok. Gynançly ýeri şol. Onu näme üçin ýok? Pakta ýyp gördüm. Tanap bilen ýok da. Öňüň ýok. Giden pakta meydan diýäňde. Ullakan zat ýalan görünýär. Gogoçany görýän gombol ýyp gördüm. Kellen başakda. Sırtım yokurda. Doğru. O sapara. Onun hatavdi neme derýalak aýdyp bereýin. O 1,5 milyon ton süýümden 500 000 ton balaklo çykýandyr süýüm. Yani paktadan diýdim, dilim sürtüşdi. O 1,5 milyon ton paktadan 500 000 ton süýüm çykýandyr. Süýümüň bahasy $1 kilesi. O onlasy 1000 dolar. O 1200 1100 şeyler deme bolýar, onun transport ýene strahowka görläher dip demedi saňa 900 bilen 1000 aralygy bolýar da. Kalkoç demek eline gelýäni. Respublikanın içine düşýän. O kalkoça baryansa o da ýol demedi ýa-da. Yani 1,5 milyon tonladan paktan kâdigan döwrü ýok Türkmenistan hiç wagtym ýok. O 500 milyon o. Galan önümden hiç wagtda 500 milyona ýetenok. 1 milyarddan geçip önüm öndüren döwrü ýok Türkmenistan. O dönem 60-70% halkın pakta ýupýar. Onda sapara şey diýeli biz muňa, hemmesini jemläli, soň ildeşlerimiziň ýazanlaryna da geçeli. Ýurdunda baýlygyň bar bolsa, tebii resurslaryň, kän bolsa esasanam gaz bilen nebit bolsa, diýmek daşyndan muňa göz gyzdyrýanlar bar. Sen hem eýe çykyp bilmeseň, işiň gaýtdy bolýar. Ine biz aslında şu öz baýlyklarymyza eýe çykmandygymyz üçin şu zatlar bolup durdy. Yani orsun gelip alması
Yani ikinci bir mesele olmalı. Orsu olmasa Xitay, Britanya, Amerika bilmedim ya o şey deyip ulalı örmeli de ne mene. İyi, bağlına iyi çıkmadan iyi çıkacak her dünyada. O son olaran bir eye çıkandan son elimden gidaymesin deyip seni soğutsuz koymalı da. Oo. Yani onun alıp duruşunu görüp yine e, neçinci 38. yıllar mı 40. yıllarda İran'da bolan zat bir taraftan Rus koşunu beylek taraftan Britanya girip şahı nemetmediler mi? Oo. O şu dövrler. Ondan sonra yine ondan sonra şahı getirip koydular. Olam yine de 74. yıla çellim, neçinci yıla çelli gitti. Umuman şol aralıkta şah öz isletti. Ben alacaktı ya da siz ne yapçın nevti çıkar yaz ben özüm çıkarayım deyip başlattı sonra ondan sonra dava başladı. Sonra onun yerine mollaları getirdiler de mesele şeylere mollaların gelişini ama anırsında şu İran'ın tabii resursları yatırdı. Bunun mollaların gelmesine hem Orsa Müslüman olmalı hem beyleki Günvatar yurtlara Müslüman olmalı ilk başta. Bizim yine şu yağdaylarda kıpırneme. Ya biz yönünü fikirlerime bilemiz ama hazırlıkça da cemiyet olup ne için gariptiğimizi payoğun bahası kımmatlat deyip o ses çıkıyorsa ya akıl dine şu payoğa yetti ya da. Diyeme indi gariban diyemeler indi ne mani azam olsa boynundan böyle cahil hem nadan. Hmm. Cahil hem nadan olmasan bu atlara düşünmeye alak hiç tat yok. Hmm. Yeke gariban der. Nadan. Cahil. Hmm. Yolda yatan pullu kapçık yağlı diye biz. Ama eye çıkmasa alacakken de diye bize. Şey deyip yazıptır bir iyileşmesi. Oğlum ne nadanlıktan geliyor. Bir adam kapçığı ne için yitirir? Bir sapar yitirersin onu sen yani 100 yıllap yitirip görmek olmaz Gözlep görenim yok yani yurtta. Ol yankı neme o eğindeş prezident çıkıp ayıp dura dördüncü yerde biz diye. Az boyunca. O şondan soň tanap başladım ben. Yani kurulgat bir aldım ben. Yani şu kadın kendini ayttı da. Bu evet. Şoňa garaşyp gördüm diýäňiz mi? Şu bir gün dilinden sıptırar deyip. Oğlum o doldurup aýdýar onu barmaklarynam görkezip gaýta. Yeni bir neme var, statistika var. O 4. yerde kabirler 6. diye. Olun yani ol 2 6. 5. yani bizimki yalan söylep bilýän bolsa onun kom bir yalan söylep bilýändir diýip düşünýänler beýlek. Yo biz dördü kabul edýäs. O gördüm kabul edýäs 6 diýse o da ziýany ýok. O içinde dinemesi. Yeri önemliler, yönü bir zatlar badygy belli. O yönü yani gaz bilen üçüncülük var. Yurtların içinde gaz bilen üçüncülük diýip bir parametre var. Yani Birleşen Milletler Kuruması göre diýer. Statistika var. 20-näçinji ýerde mi 40-näçinji ýerde mi şondan. Gaz bilen üçüncülük boýunça. 4-5 milyon halky özem. Dünyada da 4. O beýleklen gazy ýok ýöne 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji bizden öňden mi? O sen öz gazyň bar sen 20-näçinji mi ya 40-näçinji mi? O meselede. Övünjek bolsaň şoň bilen övünmeli. Biz bir gaz bilen üçüncülük nemämiz? Dünyada öň hatarda zat diýip. Bu taraftan gazda 4-nji diýen o beýlek tarapda da ýurdun içi gaz bilen üçüncülükde 25-nji. Olam sapara 25-nji şu siz döwrüňizde çekilen gazlar sebäpli 25-nji sizden soň gaz çekilip bereni. Yok. Onam şu wat çekmedik bolduk soňam çekjekler kendilerine görýär. Çekilen ok hazır reçelli ovalar var. Nädip çekýärler sapara şuň
Bir ova misal üçin täze köçe döreýär diýerler. Ýa Türkiýede işläp berenler, jaý gurduryp ýörde, daşary ýurtda işläp berenler. Köçe emele gelipdir. Soň şo köçänikiler üýşüşýär. Pul birikdirýärler, pul jemleýärler öz arasynda. Ondan soň turup alýarlar. Soň gaz çekdirýärler. O gaz hopsuzluk nemesinden geçen ok. Nähil turuba bilen geçdi. O turuban öbürü näçe nädip geçirmeli o zatlaram yok. Adamlar şey edip ulu möçberde pul töläp geçirýär. O ýeň soňa ýene şeýle bolmaly belin. Bir guramaçylygy bunyň deme tarapyndan amala aşyrylmaly da, ýeň bolmady ýerli hökümet tarapyndan amala aşyrylmaly. Yok, ol deme gaz bilen oyun ederýärlik däldir, o ýarlyp bilýär, ýanyp bilýär, bu topor betbagçylygy ertip bilýär. Şoň üçin ol gazyň nemesi bardyr. Turbo bölegi, ýani transport bölegi diýin. Ol öz başyna bir edara bolmalydyr. Hususy döwlet oň hiç bir nemesi ýokdur. Şol jogapkärdir. Ondan ýani gazyň bagasynyň içinde şoň paý bolmalydyr. O şeýdik gitmelidir. O bar jogapkärçilik şoň elinedir. Bizde elektrik hem ýalňyş nemedilen. Bir nadanlyk döwründe bir akylly bir zat edildi diýmek kıyın kemine. Yo, biz doğru zada garaşya söyleyin yani şu näme edilýän bolsa da kemçilikli ýalňyş edilýär. Ýanky döwrüň näme diýeni bilmeýän bir zady düzeltjek, o ýalňyş zat diýip gyýryp ören bilen düzeljek zat ýok. O döwrüň adyny dogry goýmaly. Hakykatdan bir nadanlyk döwrü. Akyl informasiýa gadagan bolsa, diýmek akyl gadagan. O akyl gadagan bolsa nadanlyk. Yok, gol çekdirýärler. Ýokary okuwjy aýyna baran okuwça gol çekdirýärler. Internete girjek däl, YouTube'a girjek däl, onu etjek däl, bunu etjek däl, bir näçe 20-30 manatlyk bir zata gol çekdirdiler. Bu ne? Suutnamasy. Hemmete diýer, kemine. Ýöne şoňa garamazdan ýene ulanýarlar ýolun tap. Neme tarap var ýöne bize möhüm tarapy ine şol dokumente diýeldinde gol çekdirmesi. Diňe özü däl, ejesini kakasyny getirip olaram gol çekdirýär. Olaram samsyk bolmaly. Sena okuýy bermedimmi çağany? Okuýy berýän ýüzünden okumasyn diýip gol çekýärde. Demek kemine bir nadanlyk döwrüne akylly bolmak, wagta diýşe däldir kemine. Akıllı bolmalan dälmi kan diýen aklyň bolsa? Säge nemet bilýärler-de akyllylygyny görseler, odan depägen diýip berýärler. Samsykyal bolup gezmeli-de akylly bolsaňam. İlleşimiz ýazypdyr, gazymız var, aklymız ýok diýip. Doğru. Türkmenistan döwletdäl döwlet hasabyna da görülmeýär diýip ýazypdyr illeşimiz hem. Yok, deme tribunalara çıkıp men 4-nji edip öwrer ýörersiň. O näme diýenden bilýän bolsalar adamlar suwmasyň näme diýeni. O sen köçäň, ýani daşowdyň kerkiň tagtawadaryň köçedi ýalak bolsa. Esen gulyň Türkmenistan gaşy watdan walan ýeri hemmejen köçedi şurnalak. Näme dünýä gören ok. Onu awra galdarmy sende. Diň Aşgabatdy görkezen bolýarlar welin ýöne iň soňy adamlar görüp durar beýlek ýerleri. Videolaryny ugratýarlar. Alýam kaldyarlar ol. Alýarlar. Suratlaryny, videolaryny gördü, nähil ýerde ýaşaýar. Gazan alan baýlyklar bilenem bolçulukda ýaşap bolar 5 milyon halkymız o diýär. O da bolar. Hem ýerde de şonu alak. Yani gaz döwletde ýok, ana Şüwetde de gaz ýok. O ýaşap ýöler. Kendir garybon däl şular. Kimine? Şüwetler.
İslendik Arap yurttan baydı yazma. O Standartları. dendik Müslüman devletinden bay. No. Ya Arap değil. Şimdi Araplar iyi bayrak Müslüman yurtta şondan aytdım. Ha. Gaz ulanın oklarım Şüvet'te de gaz yok kemine. Elektrik emme da. Şüvet'te de gaz yok. Hmm. O çocuklar gaz ulanın yok hiç yerde. Bizim o bar problemamız şu gaz bilen başlaya, o gaza da iyiye çıkmazlığımızdan başlaya da. Gaz ya nevit baylık değil, esası baylık, azatlık, erkinlik diye. O. Hmm. Bular budom hem mejetini uğurlan oklar. Ine yani 1 trilyondan 1 milyar demek o neyse neme oluyor. Kemine 0,01% bunu ne var? No. O galanı tırtına salıyorlar. Bir neme diyorlar. Üstüne de halk onu da rıza olup bilerdi. Yani yönü şey, erkin yaşar yalar ettiler. Erkin işler yalar ettiler. Düzgün tertibi nemeder yalar. O iyice körüğünüm tapardı neme derdi. Kazancınım. Yönü onu da yolu hem medat kadagana. Kemine. Sapara şonu Köprünün etmese, yıkılarına barıp suratı düşürüp bilmeyen olsam o o tayda ne etmeyecek? Sapara onu köprüğünü yine ay başladı da nemçin gadağındığını bir. O belki uzun çekmeye mümkün. Yine köprü yıkılıp dur. Bari ya adamlar surata düşürüyor. Son yayra ya bu. İnternette anlamında doğru değil mi? Sonra adamlar fikir eder. Bu köprü nemçin o tayda eğilip dur. Nemçin şuna dayanan o. Ya da o köprü yıkılandan ya da nemeden son kuruldu mu kurulmadı mı değilen sonra olur. Görecek de. Bulam dine bir adam iki adam değil. Tutuş cemiyetin önünde yani sosyal medyada yayranı için bir cemiyet fikri yani emelan yazan nemesi yok mu? Şu an getirelim ekrana. O ne hemen öldürüyor deyip yazdı. Hova yine kolektif knowledge diye de kolektif bilgi. Yine bunların isleyen zadı kolektif bilginin bolmazlığı. Kollektiv bilgi bolan vakti bir cemiyet emele geliyor, bir halk emele geliyor da. Biz hazır näme pikir edýäs? Bizim edýän pikrimiz şu, meniň günüm geçip dur diýip aýdylýandyr. O. Näme üçin şey diýip aýdýar? Sebäbi ol şonu aýdýan adam Türkmenistanda hakykatda nämelerin bolup geçip durandan habary ýok. Eger görse şolam towa geljek-de şu aýdýan sözüniň ýalňyşlygyny olamlanjak. Ýöne oňa şo zatlarym görkezilmänligi üçin o mena diýilmedik ýylan muň ýaşasyn diýip ýör. Bu zatlar ne şonuň üçin edilýär. Soň bu otaýda duran o. Kollektiv bilgi aň diýen ýa-da kollektiv bir aň dörenden soň näme bolýar? Sapara. Bizim gazımız var. Pelança diýip ýanky hasap etdi ya. Hasap etdik. Hasap edenden soň näme çykdy orta? Sapara. Şu pulların ogurlanandygy çykdy. Şu pullar Türkmenistan'da däl ine hazır görjek 3 plaşatka pul var adam boyunda. Yani 1.60 mı 1.65 metr boyunda da umuman. Şu pullar Türkmenistan'da däl ogurladylar. Kim ogurlady? Türkmenistan'a giren o. O giren ok. Girmän ogurlady. Yani gaz çıktı. Pul daşary ýurtdan aýlanyp ýanky Orseýdyň hasabyna ýatdy. Son bu zatlar sorap başlaýar, doğru dälmi? Ine hazır biz soradyk. Bunu paylaşıp dursun ine şu wagt ekranda. Bu pullar näme üçin ogurladymyz? Bu bizim pullarymyzdy. Biz olsa garip ýaşap ýörsün şu wagt. Diýiljek. Doğru dälmi? Sapar abi. Şeýle pikir edýän. Şoňa gelýär-de, ýani kollektiv bir aňyň bilginiň döremeginiň öňüne almakdyr. Habar şonuň üçin ýanky watan habarlar bardyr, başga habarlar ýok. Ýa-da bolsa da watan habarlaryň çağalary ýalydyr beýlek habar berýänler hem asuda asman, garaşsyz bir tarap Türkmenistan diýilen ýaly nemede gidýär-de bu zatlar.
dine ösüp barýan ýaly bir trend görkezýärler. Yani aslında hemmeler aşağı gitdi. Sen ýagdaýymış. Kemine yankı köprüye dönölü. Hı hı. O köprünü ne surutallı bilgini yayrattı. O belki köprü şotayda kurulmalı derler. Şöyle orta çıkar. Onu yankı zarın hopsu yerinden kurulmalı. Dilen fikirem çıkıp bilýär. O yankı cemiyetin içinde işlenti. O belki de on başka bir çözüm vardır. Dilen çözümlerim çıkmalı. O bilgi dilen zatın peydali yeri bilgisiz akıl bolýan nädir? Yani, bilgim şu informasyon. Yani bilginin görünmesi için informasyon gerektir. İnformasyon olmasa ne Türkmenistan'ı yine de 4-5 yıl şey yapsaklar o dağ şatırlarına gidiyor. O yani cemiyet ne yapıp gelişiyor? Yani bilgiyi, informasyon sonra kabul edip onu özleştirip şeylik gelişiyor. Sonra mahrum etsen o 150 yıl iyi de gider. Suat sonra alak yani. Ondan beri vet oluyor. O dövrlerde insan tabii bir instinkt var da adamlar sonra nemede yetişiyorlar. Yani özünü soğuktan, ısıdan, yağıştan, tiilden bir korunur yalak instinktleri var da. Yani bu dövrlerde o instinktler bu adamlarda ölen. Suat sizi çöledim. Şehirde yaşap gören adamlar var ölür. Buğusu ölür. Sonra çölün içinde yaşap gören adamlar var. Olur ölen o. Onun tebliği nemesi var. Tecrübesi var. İnstinki var. O şoňa görä bunu yaptırlar o. O yemeğe getirdiler de. Bunun ediyen demesi yönü oğurluk olsa ne yanşı? Oğurluğun arasında koyan atlar var. Bu millet yok ediyorlar. Ne şu at kemiğine bizim doğrumuzdaki spesialistler var da. O şoları yani çağırıp yalvarıp demedip o burada yazmalam olsa o berdi bu hömetler yani salamatım yapılan oklar. Gürläp bilen o yazmak. Gürläp bilen o. Yani vatan tatanlarına berbet bulur. O yönü böyle de değil. O gazyň we neftin pullary hazyna girse bu ýurt nähili bolar diýip sorapdyr. O bu ýurt nähili bolar da ýurdun eýesi halk bolardy. Şeýle ýa-ni hazyna girýän bolsa hazynanyň ýurdun eýesi halk bolardy. Boljagy şol başga ütkeşik zada. Ýa-ni bir jadyly bir zada garaşmana da gerek ýok. Bu nemäň aňyrsy şu. Ösen ýurtlaryň aňyrsyndaky näme diýilýär? Cadısı mı o? Şondan ibaret. Bular sapara aýdyşyňyz ýaly balyk tutjak diýip aryň öňüni bekleýän adamlar bolmaly. O çeňe ýatyban balyk tutup bolýar ýa-da tor gurban da ýöne. Bular indi nädip turba goranlar bilen täze Türkmenistanda ýaşamaly diýär. Şonuň üçin illüstrasiýa bardy. Şu illüstrasiýadan geçse ya olar Türkmenistandaky, ýa-ni täze Türkmenistandaky jemgyýetiň arasynda ýaşap bilýärler. Ya bu cemiyet insan bölmeli kemine. Şu rejimi ýa-ni nadanlyk demeni gorayan, gorajak gatlak bilen şondan azat boljak gatlaryň arasynda çaklaşık çıkmalı. El soru var şu taýda bu jemgyýet iki bölüner diýdiňiz beýle bolsa halkyň arasynda hawos çykyp bilermi? Birileriniň
Yani birilerini kırmazlar mı diye. Uların isleýäni şo zat çıkalga näme bu barada görleseňiz diye. O. Havos el bu açık kapma karşılık. Näme üçin havos bolsun? Bunu çıkacak belli, çıkarmacak bolýany belli. Näme havos bol? Nadanlıktan çıkmacak bolýanyň sany 1%. O çıkmanlaryň sany 99%. O taýda näme havos bolsun? Tekiller geçer gider. Şol demelere gynanýan bolsa başga mesele. Şu 1%'ne. Kırılmacağım bolsa baýdygyndan çıkmaly. Suat. Yo edýän işler hem ortada. Orsa, şunça puly orsa geçirip berdiler. Bu dine giden pulda sapara indi yankı näme de geleli. Yankı näme arıňy bekläp baly tutmak ýaly zat da bu. Indi şu pulu almak üçin beklenen zatlar vardı. Yani olaryň çykdarysyny sapara kim hasaplamaly, kim çıkarmaly, kim tölemeli. O ýurdun halky entegem 5 milyon töwerege. Näme üçin 20 milyon däl? Mysal üçin O soraglarym bar. o 15 milyon halky dogulmanka dogulandan soň hemmesini bile goşup hasaplan ýok etdiler. Şu pullary almak üçin. Topragy zaýaladylar. Şu pullary almak üçin Aral deňizine uğratdylar. Şu pullary almak üçin. Başka nebesi ýok bunyň. İlleşler pikirlerinin, oýlanyň, şu tifirler canly tifirlerdir. Hakiki nemedir? Türkmenistanyň nemetinden geçen tifirlerdir. Buna karşılıgyňyz baý bolsa, yani spesialitler wadyr, nemeti wadyr, o çıkıp düşündürtünler. Şutaýda ýalňyş. Yok biz 1 trilyon 920 milyar kub metr gaz çıkmadı. 1 milyar 800 çıktı diýtinler. Ýöne diýtinler burada. Ýyllar bilen tubut etdiler. Statistikany görkezdiler. Dikeltinler. Bir ýerlerde bar bu statistikasy. Iň soňy Gurbangul çıkyp aýdyp berdi. Dogry dälmi? Olar hem aýtmak mejburiyetinde o. Beýlekler hem aýtmaly onda. O niýetem şonalak. O 70-nji ýyllarda 15 milyon tona ýeten neftin önümi. Kemine. O. Ben neftçi boldum bir hepdelep. Şu neft gaz nemelerini iýdarlap. Hemme ýeri arasalap çıkypdyrlar kemine. İş edip. Türkmen nemetinde bir zat ýok da. Ýene de ýankydaşary ýurt nemelerinden alýan istoçluklaryny. Beýle bolan soň elbetde 1%, 2% plus minus. Bana ýöne yani hemme jetni askeri nemetine aldym da. Gurulan döwleti ikrar ettirip bolarmy diýip sorapdyr. Birleşmiş Gurulan döwlet haýsy täze Türkmenistandan mı söz edýär? Hemen ikrar etmeli. Sapara siziň mikrofonunuz uzakda mı galdy? Kaçıptır. Indi şu wagt däli. Indi goýan uzaklaşdyňyz şondan bildim. Sesiniz uzaklaşdy. Deme. Ben ýa elim garlyga dörýän öýdýän. Mikrofonlarym uçýar. Indi hawa şeýle bir zat bardy illeşlerimizin nemesine siňdirilen ýa birileri bir zat ikrar etmeli diýär-de. Mysal üçin aýdaly Demiraz Koreýa ýazyr bombasyny ýasatda. O ikrar etmediler, ýene de ýasady. Elinden alyp bildilermi? Ýok. Ýa-da Eýran şu wagt ýasaýar. Goplu bir neme bizim özüm komşuýymyz Eýranyň ugru belli.
O yasap diyorlar da az kaldı diyorlar. İran neme diye. O birler ıkrar etti mi? Yok, eden yok. Yani ıkrar etme manysının nemesi biraz üýtgeçikrek. O güç bilen baglanşykly en soňa ýa-da bir özüň şonu ýanky gurnap bilmegi bilen baglanşykly. Bir döwlete gurnap bilýän bolsaň bir ıkrar etmesine garaşaňok sen ona. Deme bulun şu wagt ediyen zatları Türkmenistan ýöň ikrar edilen ýyleş men size neme biraz lekçe okumul bolýanda o görýän zadyma däl bolun onu aýdyn. Türkmenistan ikrar edilen territoriýasy bar. O halky hemme şoňa garamazdan Türkmenistan ýok etjek bolýarlar. Şu wagt edilýän zat Türkmenistanyň döwlet arhivini ýok edendirler. O statistikasyny ýok etdiler. Hazinasyny ýok etdiler. halkyny ýok edip berler. Halkyny ýok edip berler. Bu ýok bolmaň nemesi. Näme üçin ýok bolmaň? Statistika bolmasa döwletiň bolmaýanlygyny bilmek üçin türkmen müň ýyl ogloy döwletsiz halk boldy. Bizim döwletsiz döwrümizde statistika da ýokdy. Hazina da ýokdy. O taryhy arhivimizde ýokdy. Şu bolmasa o döwlet bolup bilemizdik. Tek o da başka faktörlerin bar bolun ýöne ýa döwlet bolup şolar bolýar da hemmeti. O şunu ýok etdiler, ne döwletiň ýok bolup diýär. Şuat Türkmenistany döwlet hökümini o Dünya Bankasyny kabul eden o. Abi hiç informasiýa beren ok. Statistikada tutbilen oklar ama. O beýleki halkara döwlemelerim Türkmenistany bolýar diýär. Ýeke halkara demelerim de Türkiýede islendik siýasatçyny ekranyň aňyrsynda gurulaş Türkmenistan ita bolýar diýär. Koy diýär, gurulmady. Düşnüksiz bir zat diye. O Türkmen yani bu Türkmenin problemi, Türkmenin goraýyny barmaň diýär. Derek yok bulurdu diye duruşunu da problemidir diye gepinem düşünüp bilenlerdir. Şolar vardı beni rahat etmem diye. Gün aydiyalar yüzme. Ona utanıyadlar onunla gün aydiyalar yüzme. O sizin millet bolluğunuz yani. Sapara utanç tatlılar bu tatlılar hem betem. Yine bir yurdun konsulluğu olsun, ilçhanası olsun şotaya başka bir yurdun polisiyası girip çıkıp görese ne ahil var? Ne ahil var? Türkmenistan'da ne girip geçip ne bitmiyorlar? Konsulluğunda da şey bitmiyor. O şol da yine Türkiye'de yine gurur veriyor da geçen biri. Ben dedi hayran aldım dedi. Jandarma diýerler de. Jandarma bilen göç edarasının işgärleri dedi. Arkaýyn girip çıkıp ýörler diýär. Nemäň içinde? İstanbul'da konsulluğun içinde gezip ýörler diýär. Bularym diýär, olaram girdiňem diýenok, bularam diýär girmeli dälem men diýenok diýär şeýle. Arkaýyn ejesiniň öýüne giren ýaly, olaryň girmäne haky ýok. Owa. Yani konsulluğa ilçhana Türkmenistan'ın territoriyasıdır. Şeýle hasap edilýär. Türkmenistanyň halky ýa-da Türkmenistana viza ýene näme ýöreýte bir nefesi var. Ýene Amerikaga gitjek bolup viza tapşyryp berenler käne şolar nädip girýärler içine. Mysal üçin belli bir ýerden soň eýem eýneşiklerine çelip üýtgeýändir içindäki gorakçylaryň. Kapynyň agzynda bir ýeri bardyr, kapynyň eýem içine girip bilen ol. Bular arkaýyn girip ýördi ýa. Şo döwletiň ýoklugynyň tutulmalary. Eminim. Yani udokdan kiçem bolsa o ýöne bu protokol neme zatlar resmi nemelerde.
Munça pul bilen biz çölümüzü şäher et bolardy ýa-da ildeşimiz ýazypdyr. Şäher et bolýan bolsa ine bu indi bu şäher nemede? Orsetde. Ne? Bu pulları ýyzyna getirmek her bir watandaşyň borjydyr. Ýa-ni hasabyny soramak, ýyzyna getirmek. O. Şu pul üçin ne düşüp gören ýagdaýymyz bizim. Halkyň garnyna doýurup bilemek, iň azyndan gözüni bir doýuraýyn diýip käwat Jennifer Lopez adam çagyryp berýär. Ol o zatlaryň hemmesi çäre, indi çäre tarapy bar da saparaga. Bu işin. Ine aýtdyňyz aýdym aýdyp ber ýa-da ine institutlar bar diýdiňiz. Ýa-ni ýurdun içinde institutlaryň bar bolmasam bir çäräniň bir bölegi. Ya göz soğumak, göz boyamak için. O çäre göz boyamak. Yani asıl bir berýän nemesi yok, girdeçisi yok, önümü yok, bir peýdal tarapy yok, ýöne edilýär göz üçin. Yol edilýär bolun kemine. Bular galstukly, ütüklü köýnekli, o başagay neme diýen. Üniversitetiň bir men bollumy diýär, bir men dekany, beýlekli men rektori näme özüm galstuklarda atlarym bar. Men gaty neme diýen, ýöne beýinlerine hiç tat bolmalylar kemine. Bir ýapyk bir jemgyýetiň içinde o yani Türkmenistan bir ulu bir devlet bolup yani aňyrdan gelýän tarihi yani arhivleri, bilgi potansiyali demek bab bolan devlet bolsa o şu ýagdaýda da bir ilim bilim berip biler. Yani o da ýok Türkmenistanyň bir yani okuma ýazmasy bir soňky bir 50-60 ýyl demeti hekaýaty. O taýdan ilim bilim berer ýalak hiç tat ýok da. O da yapık. Şu yapık yerde siz ne edip millete ilim berýär diýip kandyryp bilýäňiz. Bu ýöne şarlatanlyk. Yani moğollasy bilen demesi yani üniversitetiň moğollumy destek bolupdyr kemine şu. Olarda da sowat ýok. Ýöne sowatym bar diýdi. Ben doktor nawuk diýip öğrenim bar içinde. O ben profesör diýip öğrenim bar. O men akademik diýenler var içinde. O siz akademik bolup bilersiňiz, onuň hemmejetiniň bir ýanky ahlak nemeti bardyr. O bilgiňiz barada jedelem etmäýin, demetmäýinem. Ýöne şu zatlary görmeýän bolsaňyz, o siziň ahlakyňyz bozuk bolmaly. Özüm gaty bozuk bolmaly. O şahsiýetiňde gaty şüpher bolmaly. Ýüni ýok bolmaly. Yani şu zatlary görüp yani iýiniň teniň titremeýän bolsa, şah damarı atmayan olsa, sizden adamım bolmaýar. Olar mollum ya yeni bir zat. Sizin adamlığınızdan, intiharlığınızdan çıkıp gitmeli bolýar. Yani görülmeyecek zatlar derler. O bolup duran zatlarım görülmeyecek zatlar derler. Şimdi siz bir devletin, bir cemiyetin yani izolasya düşünle o tesirin neyle olacağını düşünüp bilen yok mu? Onu robotlar düşünüyor. O bulun uğurlandan hep kendi yanı derdi. O halkı yetiştirecek oradan tereden o dedi cahillere hiç adet bilmeyen yani müvriti geçen o tereden etli yetiştirmeli. O etil burunla yetişen Suat başlatan 20-25 yıldan bir uğriyete adından onun bedelini siz nerede ödeyecek? Tölemelidir deyip pikreden oklar birinciden ha.
ya, o şuuna çenni hiç kim daha toran yoktu. Şoň üçin hem zat geçe dip görün bolmakdyr mümkin. Bula boyundur deyip pikir edýär kärler. Bellisi yok şularyň. Statistikası yok yurtdan Ýewropa gazalarmy diýip sorapdyr. Ýyldaşymyz. Statistika türkmenler üçin yok. Gazyny çykyp aýtsa 4-nji ýerde diýip. Çıkar vermeli şu taýdan. Statistika şonuň üçin yok. Ol diýme ýyldaşlarymyz ýalňyşrak düşünýän bolmagy mümkin. Ne statistika näme üçin gerek? Diýilýän zat bardyr. Statistika hasap kitapdyr. Yani faktdır. Faktı gurrun edilýändir. Ne Türkmeniň memesine seretseňiz, sinetseňiz, şu özüňiziň yani toýuňyzda, märekeňizde, oturuşukluğuňyzda, duşukluğuňyzda sinedin. Predmetni fakt bilen delilli, ne şu wagt biziň tonla milyard kub milyard dollar diýip oturýanmesin mi? Fakt bilen hemmejesi. Plan ýyla diýip. Şular ýalak fakta daýanyp gurrun etmeýän gurrun, ýa-da gereksiz boş gurrunlar bolýar da. Ýa-ni miwesiz agaç diýilýär bu. Ýa-ni şu faktlara dayanmayan berilýän ilm miwesiz ilm. Da ilm diýip bilersiňiz, alma mysal üçin alma agaçyny alyp görüň. Şu miwesi bolmasa da şu alma agacı bolýar da. Onu erik diýip bilen o kimin, ha? Alma agacı bolsa. Ýöne miwesi ýok. Miwesi ýok. Bir ýyl garaşaň, 2 ýyl soňam bolan o. O da agaç alma. Ya da pamador, padyly var, pamador ýok. Güllýärem näme diýärem, pamador ýok, padyl. Onu sen ýa bir işine diýip bilen o. Pamador şol. Ýöne padyly ýeke nemet var. Ot. Sizem çok gurulaşaňyzda näme deňizde de ýa Türkmeniň özü şu wagt durşuna şeýle boldy. Miwesi agaç ýalak dene. Bunu ýeke biz diýemiz ok. Daşyndan näme bu zatlar gaty elgenç şekilde görünýär kemine. Uzak durýarlar. O tanan uzak durýar da. O Türkmen bolsa gelmedi diýerler. Türkiýede men 10-12 ýere nemetdim ol tapar ödüm bolsa men Türkmen bolsa bize nemet baş agyr bolýardy. Anlaşılır gibi değil diýerler o olur. Ödler görüp göründir içinde yaşap görülür. İşçinin alak o gıynan tamam bu acı mezatlar diyor yüzleşmeli biz Oğurlanan kapçanın o statistikası eyyesine aydılar mı diye. O oğurlanan kapçanın. Demesini görýän adyny imperator diýip onu tekstini göremok ben kemini. Kompýuterim. Doğal ekranda değil mi görünmeli öze? Doğru etdim ama olun neme diye karamlıya bilemok. Kemini. Doğru. Hova statistika ýene şonuň üçin biz üçin ýok. Daşyndakylar görüp bilýär ýeň soňa. Ýol diýmän jemgyýetiň ötüşine de hemme zatda täsir edýändir. Özüňde alyp barşyňyzda da, iş tutuşuňyzda da, demäňizde de önümçülüğün ýoklugyna da hemme zatda ýa-ni sebäpdir. Statistika gaty önemli zatdyr. Hasap kitap. Neme ýaly pikir ediň, ne çölde düýä azygyňyz ýükleýäňiz, çölüň uzunlygy belli, howa belli. Bu zatlaram nemede? Size ýene näçe suw gerek aňyr çykýançaňyz. Soň şu suwuň hasabyny tutýaňda, ýene şu statistika şol.
Yönekay emes bilen. Näçe suw gerekdigini öňkes gitleýän, soň ýolda gidip barýakan näçe suwuň galdy, näçe ýoluň bar. Şo zatlar üçin gerek bu bilgiler sanawy. Yo statistika bolan bolsa ne şu da atlan bizi gaýdy oturan da atlanmaz var. Kitapda günni görüp oturmaly şu da atlan. O. O tarihi bilen deňeşdirip, dünýe bilen deňeşdirip demedi oturmaly. Ne şu statistika şu da atlan. Hemmece statistikadan. Şunu ara talapdırlar. Hemmece bad ýyllar statistik uzborly çykýar. Er kanka. Hemmecedik var Türkmenistan yok yakın. O Norveç'de 60-njy ýylyň şu wagtda senin näçe nev çykdy, näçe gaz çykdy diýip terediýän görün, şowa çykýar. Öýe takip nemelerine durandyr. Bilen oklara näçe bilen. Türkmenistan yok, gödep tapmaly. Men 2 gün iş etdim. Yiyeti bilen. O halkın önüne çıkıp yalan söylemem oluyor. Şunu etmeyin diye diyenler. Beni verdim hükümetten öğrenmeli biraz. İşim yengileştirir yalak. Olyk pahyryna gargyn ýa söyleýin diýe, ýani olaryň edil öz o ellerinde däldir diýe erki diýe bizinki ýaly. O hiç zaten ellerinde düşünen okdurum. Yani ben yemedik ne bilen okdur. İkiden bir yani gariban o oğlanı gariban yani halkın işini gördüler garibanlığı. Şu taý tutup getirdiler ýa-ni näme? Kem akıllary diýsegem bolýar. Oturuň siz prezident diýär-de şu wagt ikisine de siz ikiňiz prezident diýipdirler. Serdar ama men o prezident etdiň diýip gahar edýän bolmagam mümkin bolýan zatlardan. Yo statistika bolmasa näçe çykýar, ýerden çykýar hiç näme bolmasa her oja danlar bolmaly. Her ýatan çykýan debiti näme şu wagt Türkmenistanda ol SVR diýdi, näme diýdi, ol näýlik şeýletlerde alýarlar, kim alýarlar bilýän adam ýok. Ya, statistika ýok. O ýetim ýok. O bulan ogurlayan 1 manat ýöne 1 trilyon ýok ortada. O trilyon am orsalyp gitdi. Bular hem halky talap ýör. O. Gülkünjem görünýär bir tarapdan seretseň ýöne. Yo dadanlygyň aňyr var şu gülkünç Gaty olypitler näme gelýär, ýüdle gelýär. Orus 1 trilyon alypdyr. Bular hem halky talap ýör. 1 trilyonlan işäm ýok. Ne şonu ýaly talamagy ökdüm bolsaň ine al 1 trilyon näçe sen talamadyň orus talaýa. Yo näme bunu diňe biz halka aýdymyk, ine şu tiperleri biz döwlet howpsuzlyk näme eşleri ýalak aýdýar. Bu prokurorum eşitmeli bu zatlary, ne watany gorýat diýip görün ýetkenlerem düşünmeli bu zatlara. Bu informasiýa ýalňyş bolsa ýalňyş diýin. Men ýalňyşan ýerime subut edip bilseňiz kabul eder. O başlaň diýer. O ýalňyş bolup biler, ýöne ýa 1% plus minus 1,5 agrypdy şonu alak. Yani tonlaryny bahada bolup biler, bahany yani siýasat belliýär. O baha böküp näme edip durýar. Onu biz minimalini nemeden aldık. Hiç yalnışana morzok aşağı tarafı yalnış aldık. Ya biz bu sapar ayın tek nemeni hem hesaplamadık onu. Dolarına inflasyası var ha. Ona hem hoşamız o. O zatları yemezsek bu yani trilyondan geçik gidiyor. Şu anki Norveç'en yemezse o hazinatın akpul var da. 1 trilyon 100 milyar şeyler şu an. Ha. Edir şu an görsen yemeden ne
Türkmenistan'ın edir şonun alak bolmaly. Indi sapara Ben hatam şoňu var ya da. Diýmek dogry. men soňky 30 ýylyň inflasiýasynyň ortalamasyny bilýän. Ýani bir bütün 155. 1.55 da soňky 30 ýylyň. Diňe şo boýunça alsaňam näçe bolýar? 1 trilyon 590 milyarda çykýar şu pul aslında. Inflasiýany goşsaň, ýani 1 trilyon 26 milyardy soňky 30 ýylyň inflasiýasyna hasap ursaňam. Yani o näçinji ýyldan bäri? O 66-njy ýyllardan bäri. Neft 34-nji ýyldan bäri, deme, gaz 66-njy ýyldan bäri. İlleşlerimiz dollaryň inflasiýasyny häme diýip sorap biler. Şeýle diýeli. Mundan 50 ýyl bundan öňkü $1 şu atky $1 bilen deňler. $2,5, owa $3 ýakyn bolýar. Şuňky $3 50 ýyl mundan öňkü $1 bilen deňde. Ýa-da şeý diýeli, soňky 20 ýylyň häzir ýani günümüzdäki 1,41 yani $1 41 sentin 20 ýyl mundan öňkü $1 eden. Şeyler. O alım güýji neme bu başga da bir topar faktlary var. Neme şoň üçin şu atky bahana alanda da ýani şuňky bahana alan alt deňeşdirende de başak ýokary dogry bolýar sebäbi. Şo döwürdäki baha neme de ýani alım güýji ýani pulun güýji var da. Şoň nemetini neme. Ödem Sovet döwrüne Türkmenistandan giden neft, gaz Türkmenistan şondan ýeki köpük bolmadan okdy. Bermediler. Berilen okdy. Ýeki köpük. Hemmesi gönü gidýärdi. Türkmenistan ýa bankyna da giren okdy da. Aýlaw nemetine de abarotuna da giren okdy. Şular Türkmen pravительствосy ýa plan daşşad etmäle gidende neft gaz gyrada durýar. Neft gazy neme diýerler. Kitap nemeler neme diýerler. Ýurdun nemesinde däl ha? Daşyndan aýlanýar. Yok, hiç balansynda däl. Şu wagtdan daşyndan aýlanýar. O şu adam şunu alak. Onun garaşlyga çykdyňyzmy, çykmadyňyzmy diýip şonu torgulaň. O ýa-da näçin günde garaşsyz diýäs. Kimden garaşsyz siz? Soňra o bilim nireden bolsun, pökküjäniň goşgulary okudylýan bolsa diýä mekteplerde. Ol sapara gördüňizmi bilemok geçen Telegram habar kanalyda ildeşler, o Telegram habar kanalyda agza bolun bolmadyk bolsaňyz şu taýda da ütgeç habarlar çykýandyr ýygydan. Kerim Gulynyň bilýäňiz Kerim Guly Berdimuhammedowyň ulu ölen, ýani narkotikden ölen oglunyň oglu ýani. Aktygy da. Şahzada. O Şahzada diýeli. Ýani geroinden ölen bir oglu var, şonuň çagasy. Kerim Guly. Indi şol bir goşky ýazypdyr. Ahal teke bilen baglanyşykly. At bilen baglanyşykly diýen hatda. At bilen baglanyşykly goşky ýazypdyr. Olam 2-nji synyp edebiýat kitabynyň içine goýulypdyr. Onuň maşana ýatlamaly, hökman ýatlamaly diýip ýazylypdyr da. Ýaýyň içinde. Halalyň ola. Bular her türlüde oýnaýar. O deme kemine diýilmeli zat gaty kän bolýan men zat diýmeýin. Teti şey deme diňşiren oturoýun. Yo şu kitabyň okudylmaly däl, o sahypalar ýırtylmaly. Şu sahypalar ýırtylmaly. Kemine bu milletin üstünden ýani
gülýärler mi, depelýärler mi, näme diýsen gelişip dur. Ne biz şu milletin garaşdyrlygy üçin janyny ortaga goýan giden gahramanlarymyz bar da. Şolaň biriniň hem ne ady tutulýar, ne şolar barada bir eser, neme ýa taryhy nemelerem bildirden oklar da. O ne heykeli vardır, ne nemesi vardır. Yönü iki heykel koyup bölür de. Ne şol adamlar iççede yok değilli oluyor da. Misal üçün Cüneyt Han. O. Cüneyt Han'ın heykeli yok, yani Alabay'ın heykeli var. O Türkmenin kahramanlarının değeri iççede yok. Mazmunu şeylere onun bulur için değil ağzını hapalaman gurlap yemetme de kıyın kemini özün saklamadı. O sen atan öldüren bir topur orsun yevreyin nemen yadigarlıkları dur. Şu adım dur. O Akbatsan hacı dur. Krest. O boya badanatını yapıp görsün. O düğün önüne parat geçirip gördüm. Burada beyin yok, kemiğine bulur, cemiyetem çüyrü diğerler oynuyor, ölülerim çüyrük. Orsa övünüp bör, yani Ors imperiyasının iň gün ortana okotdy ya da. O Yuzbe Toçka. O iň gün ortasy diýip Ors övünüp bör, şu bilen dogry. O simbol nemesi var. Iň bolmanda bir öz namysyň üçin, nemäň üçin ayırmalar. Şonu yıksan yine Moskva çelliği diye Orsa. Yerim diyeceklerim çıkıp biler. O tarihtir dursun da şu bolmasına karamazdan ayırmalılar. Bu olon in ulu bir simboli. Övünüp bilýän nemesi. Ulur. Yanlış hem olsa o yanlışlığını kabul edýän ýöne aýrýan diýip ayırmalılar. O käwatlar şolar ýalaklardan etmeli bolýandyr adam. Yo, ayırıp görler ayna şu wagt 2-nji jahan urşundaky Ýewropada dikilen nemelere. Ors eskeriniň şanyna dikilen heykelleri. Hemmesi ama ayırıp görler. Näme bolupdyr? Bizim tutuş tarihimiz ýok edýär de biz olaryň bir nemesini ýok etmeli dälmi? Etmeli. Biz ýöne bir kıýnaşly ýer biz kullugymyzdan dägen bilem ýok. Şonu bileli biz bir ýurdun koloniýasynyň bir nemesi gullary ilkulak kullugymyzy bilip ondan bir bundan nädip çykyp bor diýilen meselen üstüne gelmeli. O onun yankı cemiyet bölüşecek diyen bölünürdü. Çok kulçuluğu bir saklamalı, beyleklerim kulçuluktan çıkmalı. Yani, topar sol. O kırmalı olsa kırmalı, yakmalı olsa yakmalı. Yani kulçuluktan çıkmalı. O 21. Hay cehennem deyip bilýän adamlar var da. Hay cehennem. Bu gaty neme ahlak bozukluğu, kişilik bozukluğu, gaty çüngür deme geçipdir de kimini. Özüm giyin yayraptır, bu ayıp görülen dağda da nemetinden çıkıptır, ayıp görülen kategoriyadan çıkıptır. Gündem nemetindeki bolmalı zat diyalak kabul edilýän. Rahat gurrun met bilýärler de. Rahat hiç deme mümkün hiç Indi men gorkan şular statistikaň näme diýen bilýän däldir diýip diýär.
Oh, Bilen ok, bilen ok. bilýän. O deme şu önümçülüğü görmedik adamlar statistikanın nämedigini bilýän däldir. Eşdiýändir näme diýendir bolýan o gerekdigini, wajypdygyny, hökmanlygyny, şonsuz bolmaýanlygyny düşünýän däldirler. Önümçülüğü görmedik adamlar 95% şeýledir. O geplerin urunlaryna da bir deme baglayan däldirler. Rusya gün geçtiğiçe dargap barýar, Türkmen jemgyýeti reparasiýa töledip ýetişermi diýip sorapdyr ýerleşimiz. Rusya dargasa da Kreml durar. O ýygyna biri galar. Biri men prawopriemnik diýip o döşüni gaýşardyp buna biri orta çykar. Şondan sonra Mirasdarlarından alarsın. o kemine sorok yok bolsa jemle eýlin. Hova sapara hazır. O ýyleşlerimiz ýazypdyr. O pakirden o ýene bizim günümüz gowumy kadiýän diýe. Günde yüzlerini şarpykdan doldurup dur. O durma kalar diýip soraýardy. Şeýler bir ýagdaý bar. O taýda. O ýöne ne şunu kemine döwletlerim bolsa aýtdyk bilmedim diýmän bu ähli şu demelere değişli adamlar vardır. Ýoň bolup geçendir, işläp geçendirler. Ýa-da bu adyň taryhy vardır. Hemme jeti orta çykar, sizden soralar. Şu atdan näme demäňiz bar bolsa o ekrana çykyndan o goranın. Size şonu alak may berilýär. Soň ýa-ni ýakyljak wagty demem ündürlenýär. Daragazynyň olaýyna o ýa düşünürşüňizi diňleýän bilmedim bolar ýa bolmaz. Nora. Onda sapara jemläp bilerse näme Bolýar. wagtymyzam. Ýyleşler sag bolun. Taglykda görüşelim. Sizem ne pikir edin, düşünün, daşının. O geçici gelin. Bolýar sag bolun sapara ýyleşler size de sag bolun. Taglykda görüşelim.